Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Hormatly radio dinleyijiler, siz Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň mehmany Goloyda Türkmenistana baryp gelen, daşary ýurtlarda ýaşaýan, okaýan Türkmenistanyň illeşlerimizden Bahar. Bahar, Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigine hoş geldin. Salam, komşuňyz. Hormatly radio dinleyijiler, şeýle-de söhbetleşmez Bahar. Azatlyk Radiosyna gelip bolşýan hatlaryň aglawasyna Aşgabatyň aeroportunda durmuşa geçirilen proseduralaryň, daşary ýurtlara gidip gelýän raýatlara ýetirýän täsirler barasynda söz açylýar. Inha Azatlyk Radiosy Dünya Türkmenleri gepleşiginiň şu sanyny Aşgabatyň aeroportundaky proseduralary we ýolawçylaryň baştan geçirýän tejribelerini öňütdirýär. Bahar, inha şuňky tema bilen baglanyşykly Azatlyk Radiosy halk köpçüliginiň pikirini öwrenmeklik üçin azatkabarnok.com internet sahypasynda şeýle-de Facebook sosial ulgamdaky sahypasynda forumlar açdy. Sen bilen söhbetleşige şu forumlara galdyrılan dinleyijilerimiziň tesbirleri, biziň bilen paýlaşan tejribeleri bilen başlap, sen hem şoňa görä pikirini alsam diýen Bahar. Inha Azatlyk Radiosynyň azatkabarnok.com internet sahypasynda halk köpçüliginiň pikirini öwrenmeklik üçin açylan Aşgabat aeroportdaky proseduralary we tejribelerini zatly foruma galdyrılan käbir tesbirler murik diýen bir dinlejimiz esasan oglan bolsaň Siriýa gitdiňmi, namaz okaýanmy, arak goýup bersem içersiňmi ýaly soraglar diýip tesbir galdyrdyr. Merjen Hallywa gıýylmaşgala bolup Türkiýe gidende saňa jelip hökümine seredýä migrasiýa işgärleri. Tapawdy ýok, eliňde wizaň barmy ýa ýok, okaýanmy ýa ýok diýip öz pikirini beýan edipdir. Angliýadan gelen diýen bir dinlejim, tamojniklar gaty kösedi meni ırtarap, sumkamdaky 2 sany duhudan birini özüne aljak bolurlar. Jübimden gapçygymy çykaryp dollar gözlediler diýip öz başynyň geçiren tejribesini ýazypdyr. Asy diýen bir dinlejim, migrasiýa we tamojnyň işgärleri özlerini ýabany haýwan ýaly alyp barýarlar, adamlar bilen wapşe gürleşip bilen oklar, hormat goýan oklar, ýaşullara diýip öz tejribesini paýlaşypdyr. Bahar diýen bir dinlejim, aeroportda özüme haýwanat bagyna ýaly duýan aeroport tamojnya migrasiýa işgärleri bize jenaýatçy gözü bilen seredýärler. Adam ýerine goýan oklar, gaty pes düşünjede hyzmat edýärler. Adamy syýran oklaram, aýal maşgala bolsyn ýaşulyk hiç tapawdy ýok diýip öz başyndan geçiren tejribelerini ýazypdyr. Hawa Bahar, ine senem Goloyda Türkmenistana gidip geldiň. Şu ýanky tesbirlerdäki aýdalanlar ýaly ýagdaýlar dogrudan hem Aşgabatyň aeroportunda barmy? Sen nähili ýagdaýlary başdan geçirdiň? Sen nähili şu aeroportdaky aýdylýan proseduralardan başalyp çykdyň? Bir öz tejribelerini şu ýanky tesbirler esasynda bar ýetiräýsiň dinleyijilerimize. Söz sende Bahar. Hawa, programmaň bugünkü temasy gaty aktual, dogrudan açylar. Her bir daşarýurda gidip gelýän başyndan geçirýär. Deport bolup gelenler, daşarýurda bir kanun işläp gelenler, eýem has köp kynçylyklara çede bar bolýar. Men geçemde menem azajyk kösediler. Çimadanyň içindäki birin bagajymyzy açdyryp eken eşiklerimize çelik silkdirip tamana bir zatlar ekidip barýan ýaly. Bolmasa şu taýdan skanerden geçirýärler hem şoňa ynanyň okmy näme öz gözü bilen görjek bolup ýa yrsaryýarmy. Soň men pasportymy komitetin işgäri eline aldy gitdi. Näme diýdi, näçe ýyl bäri okuýan diýdi. Bir kabinede geçirdiler meni. Menem çimadanlarymyzy adymy goýup kabinede näme diýen, näme okuýan, näme işleýän diýip sorady. Bolu şeýle okuýan diýdim, hiç de adam hasaby alman, hiç şeýle kaweda dollarman ýzyma berdi de barçyk diýip bir şeýle ýaman gödek alyp barýarlar da özüne. Diňe şol migrasiýa işgärleri gödek çemeleşýärmi ýa-da beýleki gulluklar, meselem gümrükdäki ýa komitetdäki ýa polis şolaryň gödek çemeleşýärmi? Şolaryň halka çemeleşýärmi? Ýolawçylaryň nähili? İşleyen yerine, haýsy ulgamlygyna garaman, wezipesine garaman hemmesi hem gödek çemeleşýär. Aeroportda işleyen hamana prezidentin çağısı ýaly özüne alyp barýar. Ýükçiler, ýük taşıyanlar bar. Çimadanlar çykarmagy könükleşýänler hem ırsara
taýda bir nemeni arabany getirmen şo ýükümi goýaýyn diýen bolan nämen bar diýen bolup ondan näri şu ýük taşıýan men komitetçiklere başga işgärler aýdym oturjak däl. Umuman syla hormat ýok. Soňam o taýdan çykyp barýardygan bolan menden soň gelýän gyýdam olay deport bolupdyr. Okudan soň vizasy gutaran soň işläp galypdyr. 6 ýyllydy bir kanun işläpdir. Soň nomerlerimi alyp biri-birimizden ona ertesi gün jaň etdim. Gönlüýdi 11 saat tutdular meni diýdi. Tutup sorag etdiler. Näme etdiň, kim bilen ýaşadyn hamana diýe tamaýa diýe sorap ýalan bolup diýe. 11 saat näme iýjek, näme işek sen açmy, dokmy ýa-da maňa sereden ok diýe. Şolar ýaly kösäp näme ekdip barýan, nirden elýän, näçe mant işleýädiň, näçe mant aýly bolýadyň diýip şey kösäpdir. Hormatly radio dinleyijiler, mehriban dogonlar, siz Azatlyk Radiosynyň Dünýä türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugunky temasy Aşgabat aeroportundaky proseduralar we tejribeler. Gepleşigimiziň mehmany Goloýda Türkmenistana baryp gelen illeşimiz Bahar bilen söhbetleşigimize dowam edýäs. Bahar ine ýaňy sen Aşgabada baran mahalin aeroportda öz başdan geçirýän ýagdaýlaryny şeýlede göreneşdenlerini aýtdyň da. Inni ýurtdan çykjak bolanda nähili ýagdaýlar başdan geçirýän? Öz başdan geçirenden ya tugurungdaki adamlaryň başdan geçirenleri, göreneşdenleriň şular barada da bir maglumat beräýsin dünýä türkmenlerine. Bahar, söz sende? Birman gatma tutmaň gatma Bahar. Ola hasam bir gyzykly soraw. Çykyp barýarkan elbetde studentleriň ejeler, biratlar salışdyrjak bolup şolar ýa-da goýjak bolýar da ejelenmez bolýan. O da şary ýurtda ýokmy zatlar Bahar? Indi öz ýurdunky başga bolýar da, öz ejeň bagyna, öz kakan bagyna ýetişen başga bolýar da. Soň keýdip ýüküň azrak köpelýär o taýda. Soň çykyp barýarkan iksana stewardessa oturdy bolýan. Anyň diýdi, çimadanlaryň terede goý diýdi. Menem terediň üstüne goýdum bolýan. 13 kilo altykmaçy bar eken. Soň olam aýtdy, "Jigin bilýärmi?" diýdi. 13 kilo üçin diýdi, her kiloňa diýdi $13 tölemeli bolýan diýdi. Men onça pulum ýok ýanymda diýdim. Men telewizionga çimadan alyp galaýyn diýdim bolýan. Soň "He, pulum ýok bolsa onda" diýdi. "Gürleşäýelmi aramyzda" diýdi. "Düşünşäýeli." Menem näde düşünşeliydim bolýan. "Sen diýdi bir kaweň içine 100 manat goýup beräý" diýdi. "Men diýdi saňa artyk maş diýip ýazjak geldi." "Ýa-da" diýdi, "kilesine $13 tölemeli bolýan." Menem "Ay, oň içinde onça ýok" diýdim. "Alyp galaýyn" diýdim ony. "Ay, 20 manatyňa badyr okoýup barýan soň ejeň jüwiňe pul jaýaş goýan bir diýen bolup, şeýdip 20 manaty alyp galdylar." Ha, Bahar. 13 kilo. Indi sözüň bolýan bagyşla. Şu taýda bir dinleyijilerimiziň şu sen kämeňdeş başdan geçiren bir ýagdaýy bar. Şonu tesir görünüşinde ýazypdyr. Şonam bir senem dinleseň dinleyijilerimize de bir ýetirtek. Ha, başlygyna. Inha şu Azatlyk Radiosynyň Facebook sosial ulamdaky Azatlyk Radiosy adly sahypasyna halk köpçüliginiň pikirini öwrenmekli üçin açylan Aşgabat aeroportdaky proseduralar we tejribelerini adly forum Laçyn Gurban ýen bir dinlejimiz şeýle tesir galdyrypdyr. Migrasiýadaky watandaşlar 5000 Amerikan dollaryň bolsa geçirer diýip pasportyň arasyna nomerlerini ýazyp ýyzyna berýärler. Diýipdir. Ruslan Hekimisten ýene bir dinlejimizem açaçan parahorluk wa diýip tesir galdyrypdyr da. Hawa doğrudan şeýdip gönümel soraýarlarmy parany? Hawa, komitetiň işgärleri hem aýlanyp ýör, soň men özüm pikirip gördüm. O görse-de hisat diýen ok, ha? Hisat diýen ok, men pikirimçe olar paýlaşýan bolmaly da, şosbende işleýänler bir-birini tanaýandyr. Her gün şowrsmende gelip gidýän bolsa, komitetiň işgärleri aýlanyp ýör, olaram hisat diýen hamana görmedik ýaly bolup bolmasa, ýarym metr gatdandan geçip barýar, ýöne stewardessalar arkaýny gürleşip oturýar. Onda diňe ýurtdan çykyp barýarkan diňe problema şu artyk mas goşuň bolan wagt çykýarmy ýa ondan galan ýerlerde problema çykýarmy ýa gönçüki bermelimi? Ýurtdan çykmak aňsatmy? Aeroport. Men wizamda kemçilik bolmany üçin men migrasiýa gullugynyň hiç bir neme çekip durmadım, bir adap görmedim. Ýöne elbetde bir ýerde depordalan ýa-da daşary ýurtda köp alyp gelip täzelep gidip barýanlarda kötenç gördüm, eşitdim, kän bolupdy şolar ýaly. Onda Bahar şol ýanky tesirlerde dinleyijilerimiziň, okuwçylarymyzyň bellek geçişi ýaly, onu hemmedadyň düzü bolsa, onu hiç kim istat diýen okşaýlemy, şu aýdylýan dogrudanmy? Elbetde soran puluny berseň, hiç kemçilik ýok ýaly. Pul ýokman beräýmelimi? Aeroportda. Ha, kim eşledi ýa ýüküňe ırsaryýarlar, pul alýarlar ýa diýe sen ýa deportlatyň dollarman gidip barýan diýip pul alýarlar. Umuman çykyp barýanlar 10 kişiden 7 kişiye düşýär şolar ýaly. 70% diýeýin, 70% hökman pırwad üçin töleýmeli.
Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri